Gitdi. Ha. Üç jaň geldi. Dört. Gol bersin, gol bersin. Bäş. Alo. Aşakda gowy ýagdaýsyn barýan onda. Boldy. Boldy. Daş boldy. Boldy daş. Hiç kim gelip bilmeýän zat. Näme-de? Brusda ýeke adam ýer ýüzünde edilen ogtaşma etýänler. Ýeke. Brus edýän az mümkin bolýar ýöne. Öyle-de bir elle Brus var. Real edýän ýer ýüzünde ýok şu. Bir elle Brus. Korkadan da TikTok. Aýdy işiňe at atýar sen. Sen bak. Ben gowalyny görelim, aýt gowalsa onda aý bile bolman Dawaj. Bir boýka, ýuwaşjadan. Ýuwaşjadan. Seret-dä, wow. Bu süýşüň alyş. Sakla. Başla. Boldy indi oň arkasyndan oň gözi bilen aç. Ha? Ha, Kitajski boýko. Ja to boýko diýen bar. Ine, ben bu sen rus ýolda. Gögem ma, gögem.